Geçirilen duşukları işin häsiýet maksus boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzy gahrman arkadamyzyň başyny başlan giň möşgüli özgörtmeleriniň arkadagy gahrman Ferdarmyzyň parasaty ýol başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde milli ykdysadyýetimiziň puwdoklary şol sany bank maliýe düzümi alyp barýan işini döwrüň talabyna laýyk derejede guraýar. Bu orta puwduň ötüşüň täze derejesine çykmagyny şertlendirýär. Mihman dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklaryň giňeldilmegini uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. İki taraplyň gatnaşyklaryň bank maliýe düzüminiň işiniň kämilleşdirilmegine, oňa täzeçil tehnologiýalaryň we döwrüwap usullaryň ornaşdyrylmagyna we özara tejribe alşylmagyna oňyň täsirini ýetirýär. Duşuklarda Türkmenistanyň beýtaraplyk derejesini esaslanýan daşary siýasat strategiýasy gyzyklanma bildirýän ähli ýurtlar şol sany awraýly halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilmegini esasy uğur edinýänligi bellenli. Şunda maliýe we bank ulgamyny ýola goýulan gatnaşyklaryň ägir tul geljeginiň bardygyny üns berildi. Munyň özi netijeli gatnaşyklaryň mundan beýlägem ilerlemegine giň ýol açýar. Bellenşi Türkmenistan sewitde parakatçylygyň durnukly düşünip berkidilmegine munasyp goşunt goşýar. Bu urdu halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun degişli bolup durýar. Netijeli gatnaşyklar durnukly düşüpşin etmek bilen bir hatarda parakatçylygyň we howpsuzlygyň berqarar bolmagyny oňyň täsirini ýetirýär. Şeýlede duşuklarda Türkmenistanyň Ýewropanyň täzelenşi ösüş banky bilen köp ýyllaryň dowamyny netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilýänligi we bu wagtda oňyň tejribe toplanyny bardy aýdyldy. Şunda iki taraplyň gatnaşyklaryň köp ýyllyk tejribesini möhüm orunyň degişligi bellenli. İki taraplyň gatnaşyklaryň mundan beýlägem ösdürilmegini öz üçin alýan degişli resminamalarda gol çekildi. Daşary işler ministrligine bolan duşuň ahyryny iki taraplyň gatnaşyklaryň mundan beýlägem ösdürilmegini öz üçin alýan degişli resminamalarda gol çekildi.